Ýene meselä şu gije gürrüň beresim gelýär. O-da şu wagt sen jamaň bolýan-da bilýäň. Fesat beter käneligi. Bihijabi, bethijabi beter am bolupdy. Başdaky günälerki şoň üstüne çekilýär-de. Daş-töwerem görüp bara hem namyt bolmaly däl diýýär. Kuranda mysal gelýär, Lut aleýhisselam. Lut pygambar, pygambar. Ybraýym pygambaryň-da doganoglany taglymy. Kim iman getirse şo kowumdan üç nefer. Bir pygamber, iki gyzy. Zenanasy imansyzmyş. Wagtyky Ybraýym aleýhissalam ýanyna perişdeler gelýär, azap getirýärler. Näme üçin geldiň şeýle şeýle? Oglanjyk berjek, başga näme? Nälekem Lut pygamber bar. Şoň kowumyna azap getirmäne barýar. Onda onuň içinde Lut bar diýerler. Kalu nahnu a'lemu bimen fiha. Biz bilýäris tada kim barlygyny diýer. Onşondan Hazreti Ybraýym aleýhissalam Perişde bilen oklaşýar, şu azap getirmeseň bolmaýarmy? Şu wagt biraz sabyr edeňizde bolmaýarmy? Galu ýa Ibrahim diýdiler diýýär. A'rid an hada. Bu haýyş temennadan el çek diýipdirler. Innehu kad jaa emru rabbik. Rabbyň Allah dessur gelgili we innehum atihim azabun gaýru merdud. Bir azaby geljek, gelgili ki yzyna bolmaýar. Feýsele bolgul diýipdi. Onsoň şonda Hezreti Ybraýym aleýhissalam şo kowumda ulakan kowmy Sedum diýen ulakan üç däne şäherler barmyşdyk. Ol obalar nagadar Allatagala gowulýar. Şo kowumda 50 däne imanly adam bolsa azap getirjekmi? Ony getirjekkä diýipdirler. 50 ýok. 40 däne. Kyrkda bolsa, kyrkda bolsa azap getirjekkä. 30 ýok. 20 ýok. On ýok. Näçe adam? Diňe üç adam diýýär. Aýtjak bolýanym, Hudaý Tagalaň ybadatynda Şo bir Hudaý, bir özüň bil. Şo Hudaý sen biz doga edemizde, gije ýatamyzda ýekeje bendesi ýalak habardar, ýekeje bendesi ýalak kalbyňy urduryp dur, ýekeje bendesi ýalak dogaňy kabul etýär. Bizem şoň ýekeje bendesi ýalak bar ahym, şoparym bar ahym, şoňa gaýym durmak gerek. Ýa hamana Ashaby Käfi gözle, bir närseden jawan oglan. Bir patyşa zalymyň öňünde durup bilýärem, durup bilmeýär-de. Näme etýärler? Gaçyp atýar. Ahyr nejat tapýarlar. O Hudaý Taala şolary 309 ýyl soňra bir milletiň hidaýatyna sebäp etdi. Bizim aýtjak bolýan şu gün bizim öz ýagdaýymyza seretmeli. Elinden gelýäni etmeli. Hemme zat sen garşy çykyp başarmaýarsyň. Musa aleyhisselamyň gowuny gözle. Aralarynda iki tane pygamber bar. Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam. Hop, Firawuna garşy durup başarýarlarmy? Başarmaýarlar. Hop, Firawuna etdesi-de kän, uddasy-da kän. Etde diýip sana diýerler, odda diýip de bar, hem tawanaýy jeňgi olanlar diýerler. Näme olara garşy çykmaly? Näme diýeli onda? Onda kalu rabbana fekalu rabbana doga ediň diýýär. La tejalna fitneten lil kawmi zalimin. We nejjina bi rahmetike minel kawmil kafirin. Doga ediň. Ýa Rabbi şu zalymlaryň öňünden, şu kafirlaryň öňünden bizi nejat ber diýip. Başga näme etmeli? We jalu buýutakum kybla diýýär. Öz öýleriňizi kybla garşy dolaň diýipdir. We akimus-salat, namaza gaýym dur diýipdir. Onsoň näme boljak? Asa rabbukum en ýuhlike aduwwakum. Umyt bar Rabbyňyz Allah, jelle jelaluhu, sizi heläk etsin şu duşmanlaryňyzy diýýär-de. Ahyry heläk etdi dämi? Indi näme etmeli? Gaçyp alla çyk diýýär. Soň gaçyp çyk gaýtýarlar. Hudaý seni nejat berýär. Bizem şeýle zalymlaryň öňünde, kafyrlaryň öňünde, moşrekleriň öňünde ýa şu öz Fark etmeýär, her bir wagýatda bolaňda eliňden gelýäni edipdiň, eliňden gelmeýäni hawa gaçyp atmaly. Elinden gelýäni etmeli, şuny aýtjak bolýan. Elinden gelýäni etmeli. Ýagşa çagyrmak, ýa şu jamada ýagşa çagyrjak bolsa masgara etýärler, etseler etsinler. Pygamberler masgara bolupdyr. Pygamberler masgara bolupdyr. Pygamber hadysy bar, näme diýýär? Men emre bil ma'ruf, her kim ýagşa çagyrsa, we neha anil munker, telekeden gaýdarsa, nagadar magamyň o, fehuwe halifetullah, Allah Tagalaň halyfasy şo diýipdir ýeriň ýüzünde. We halifetu kitabi, kitabullahyň halyfasy, we halifetu rasulihi diýýär, pygamberiň bir halyfasy diýýär. Hudaý Tagala şo dereje beripdir. Pygamberleriň iň ulakan dereje Hudaý Tagaladan soňra magam bendegide ýagny Allah Tagala ki halyk ästi bendegide pygamberler hem ökden gögde şolar masgara bolupdyr emma makam Hudaý Tagalaň ýanynda goýandyr. Bilýäňmi? Aýtjak bolýanym daş töweregimizi görüp ýagny perişan bolmaly däl. Bir men özüm, bir özüm hawa bir özüm bolsam bolaýyn. Bir Hudaý bir özüň. Hudaýa ýalbaryp-da sygynsak, Allah Tagala bizi näme etjek? Nejat berjek, bilýäňmi? Şu zatlar gaty bir möhüm zat. Ýöne bir zat bar, ýöne hotsazi möhüm zat. Onuň üçin özüňi düzeltmeli, ikilenjiden içeri maşgalaňa zähmet çekmeli, üçünjiden daşaryk zähmet çekmeli. Özüň dogry tälim görmez ýerden bu bolup barýan fesadyň mukabylynda halka dawat berjek bolsaň başarmaýarsyň. Näme etmeli? Jemaat tebligy behterin ýoly. Ol bir jemaat tebliğ eder ekeni, bidgada goşulmaýan bolsun. Gidiň o Horasana, Beluçistan tarapa, gidiň. On gün gidiň, 20 gün gidiň, 40 gün gidiň. Öz hotsazyň. Şeýle. Men şu Amanlahyň biraz başga gulagyna parhyrrak görýän, näme diýip, bir ýyl gitdim men. Bir ýyl şu jemaatyň içindedik. Näme üçin? Sohanany öwrenmäge gitdimmi? Ýok, sohanany men awwal men sohanan adam men. Näme üçin ahlak öwrenmäne gitdik, edep öwrenmäne gitdik, zähmet çekmäni öwrenmäge gitdik. Sen şo zady saňa ol okalanda saňa ýaňy aýtdyk başdaky gürrüňde, hemleşini saňa kän täsir bar. Bir ýylda düýe bar düýe, düýe bir ýylda guzlaýar diýip eşitdim men. Düýe näme etýär? Ýük çekýär-dä. Senem alym bolup, ahun bolup ýük çekjek bolsaň, hol git bir ýyla diýdiler bilýäňmi? Gitmeli we terbiýetiňden çüri. Munuň şuň üstüne bilýäňmi? Öňçe men bir ganymat adam bolmaly, kimin ogluňyň şoňuna zähmet çekip başaraýyn, daşy töwerege-de zähmet çekip başaraýyn. Nätjek bolýan bar, ahym dünýä ahyratyň abadanysyna Hudaý dinini goýupdyr, şol ugurda ýeri hetmin hotsazi gerek ýa. Jamada inşe muşkilatyň gybalynda narahaty mukabylynda näme etmeli? Hotsazi et, özüň. Içer maşgalaňa zähmet çek, jamaň gybalynda, Pygamberimiz diýýär, Men raa minkum munker, teleke görýäňmi, men fesat ba, ha kabul agaja. Başyňy galdyrar ýalak diýýär, kabul. Pygamberimiz näme diýýär, Başarsaň eliň bilen gaýtar diýýär. Başarmaýaňmy, diliň bilen gaýtar diýýär. Aýdar ýalak bolmanam başarmaýaňmy, ýürekden gyn gör diýipdir. Ýürekden gyn görmeklik ezaful iman, zeýifterin iman. Ýürekden gyn görmeseň näme? Ondan aňyrda üzärliň dänesi ýalak iman ýok diýipdir Pygamberimiz. Waý bahar, ol adama ki, şi gidip gyjaga, dutara, orga, jaza gidip goşulyşyp otada bar ahym, elle çarpsa bile oň haly näme bolar? Pygamberimiz näme diýipdi? Günäkärçiligi göreňde başarsaň eliň bilen gaýtar, bolmasa diliň bilen gaýtar, bolmasa ýürekden gyn gör, ýürekden gyn görmeklik zeýifterine iman, ondan aňyrda üzärliň dänesi ýalak iman ýok, ady musulman, hol-ölekem Oň gyjagynda, oň dutarynda, oň gitarynda, oň dansynda, oň peziraýynda, oň bir zadynda. Şol adamda iman nirede galar? He? Oň şo taýdan bar, 140-lanjy aýat oky. 140-lanjy aýat. Sureýe Nisany oky. Wa kad nazzala aleýkum fil kitab. Allah Taala aýtýar, biz gatdan şu Kuranda hokm etdik nämäni? An iza semi'tum aýatillahi. Haýsy bir wagt eşitseňiz, ki şerigatyň aýatlaryny ýukferu biha we ýustehzau biha. Şerigat depelenip duran jelese bar. Şerigat yslama ters jelese bar, masgara edilýär. Allah Taala näme diýýär? Fela taqudu ma'ahum, şolar bilen bile oturmaň diýýär. Hatta yahudu fi hadisin gaýry. Şu jelese şeýle sowulmasa, şolar bilen oturyşmaň diýýär. Otursaň näme? Innekum izen misluhum. Siz eýni şolar ýalak diýýär. Hiç parhyňyz ýok diýýär. Soňra Hudaý Taala näme diýýär? Innallaha jami'ul munafikin wal kafirin. Munafyklary, kafirleri Hemmeje bilete jähenneme salak diýipdir. Kafir kim? Şo derejesini halal bilýän adamlar. Günäkärçilik derejesini halal bilýän adamlar kafir. Ýok, günäkärçilikden bilýär, zat etýär. Onda-da goşulýar, sahabe tefsiri kabul edýär näme diýipdir? Dogry şu aýaty barda oňa sahabe tefsiri kabul edýän awwalky awwalky jildindedir. Haýsy bir ady musulman eken bir şerigata ters jelese fark etmeýär her bir suratynda bolsun. Barypda atjak bolsun fark etmeýär. Şola bilen meňä ýüregim arassa diýip otursa, munafyk şo diýip durlar. Sahabalar şu aýatlary düşünip, zat edip, gorkupdyrlar, munafyk bolamaýyn biz diýip. Emma biz türkmen sähramyz şu bütin türkmen sähra, Alla bir adam gördüm şo sen men munafyk bolamaýyn diýip gorkdum. Näme diýip şo zatdan tälim ýok bilýäňmi? Maçjak bolýanym sözüň gysgasy, ýani töweregimizde fesatlar kän, elimizden gelýäni etmeli. Başarsaň eliň bilen, bolmasa diliň bilen, bolmasa ýürekden gyň görüp, ýene hot sazy mohum zat, hetmin özümize wagt goýmaly. Sen şu garnyňa wagt goýýaň, hawa-da, garnyňa wagt goýmasaň garyndan peýda ýok. Iman-da şeýle. Gideýli özümizi hot sazymyza, oglanjygyň on bäş ýaş, 16 ýaş, 17 ýaş namaz okymajak bolýar, tut elinden, ýör ogul gideýli. Bir iki hepde, ho gitdi bar töwerekde Horasanda, Belujestanda bar tebligy bilen goşulyşda, Şol bitir, şondaky bar peýda başga bir zat ýaly. Gören göz jört atar, eşiden gulak edýär. Görmeseň, ynanar ýalak däldir ýaly. Öýde bolan aga o. Ýa şu elde bir ýüzük bar. Biziň oglanlarymyz ýüzük bar. Negindar ýüzük. Nejasat, muhit fasyt. Aýdanyň diýeniň muhit fasyt. Dostlary fasyt. Elinden çekip durarlar eken. Namaza gideýine tapmak kyn. Bu muhitde ony abat etmek dogry bolan-a. Ýüzügi çykarmaly, arassa ýere geltmeli. Sen şo bir ýüzük gaçypdyr birden nejasatyň içine. Sen de muň depesinde maşyna tutup otyň bu. Nejasatyň içinde ýatyda. Ýüzük arassalanjakmy näme? Emma şu ýüzügi galdyryp-da, şu nejasat ýerine çykaryp-da, bir ýarym leýwan suw guýsaň bar, nejasatyň bar, ýüzden 85 saýardy. Bizem şol oglan-uşaklarymyzy, ýagny bagan terbiýet bermeklik ugrunda hanym-hanawada bilen messurat ýa bärdeş jemaat tebligydan çykmaklyk gerek öz hossarlaryňa. Işde zähmet çek oglan-uşagyňy aç goýmaly diýen gürrüň ýok, ene-ataň bar ahym aç goýmaly diýen gürrüň ýok, harç-harjat edip bar ahym hetmin çykmaklyk gerek hossar diýä, ki ýogsam şu jamamyz bar ýaman bir imansuz jama bolar Hudaý saklasyn.